Türkmen ustad şairi Kerim Urwan Efes'ten täze ýyl utlagy. Täze ýyl şeýle bir lukman ýyl bolsun. Nesilsiz oçoklar bolsun nesilli. Öňelgesiz eneň, perzentsiz ataň, çökkün göwünlerine insin teselli. Namut sallanan çaklar, namut gucoklar, tuka töýler bolsun, jagul jugul. Eneň her dyýdyna bir gyýda tursun, ataň dyýdyna da şonçara ol. Aylar, ýyllar şeýdip geçişip barýar. Inha ýene bir ýyl gerdene minni. Gutordy ýene bir kalendarymyz. Hiç mahal dolanmadynny. Dünýäde şatlykda, hasratda ýetik. Bir adam dowulýar, bir adam ölýär. Ömür hem, ölüm hem çalşykly çemçe. Giýje gelen ýerde gün nidgidilýär. Dünýä ağlap inýär. Gidemizde de ýene agy bilen uğratsın ýylgyn. Täze ýylyň gözel bosawasyna niçin ölüm hakda oýlanyň Bugün şatlyk gerek, bugün sad gerek. Şowhun gülkü gerek, ýaşasyn gülkü. Eleme ineňde adam diýen zat bir ulu ülküden dörenmişil ki. Madam ganymyzda at şapsyn gülkü. Gülkä düşünýänleň artsyn hasaby. Gülkä gülüp aga alap bilmese geyimde kirlermiş. Adamın sahibi. Täze ýylyňyz kutlu bolsun.